Rahat yaşamağa enlik edinimiz sebäpli gowy yaşamagy diýil tanýas. Aýry ýok, aýrylsaň ulugullukdan, aýrylma kiçijik adamçylykdan. Näme degseňizem, degmäň ýüregi. Madam ýürekler sylamak gerek. Sana akıl berýä iň samsyk adam, iň akylly adam akyl alyp dur. Adamyň özüne bolmasa akyl, täsir etmedeken hiç şeýle nakyl. Her bir kynçylygyň dört tarapy bar. Üç ýapyk bolsa, bir açykdyr. Kuştuň mallarynyň dikilşi ýaly. Gyssanma, hemme zat yer we yer bolar. Muhammed ummaty malsyz bolmasyn. Malsyz bolsa, dogan gardaş ýat bolar. Gaçar agyňyň bolmaz hatyraň. Onur düşmanyň. Dostuň mat bolar. Öz seçen kärini oňarsa her kim ýarpy ýeňledermiş dünýäniň ýükün. Planynyň ýerine bolan bolsam, köp zatlar düzederdim. Ýok, her haýsymyzyň öz ornumyzda näme iş edip biljekdigimiz hakynda oýlanmalyrys. Gara goýun ýaly götürseň meslik, wagtyndan öň jygylamaz arabaň. Aýyp gözlemegin dogan ýylyňdan, ruh ynjar, ýedi arkaň, neberäň. Aglaýan gyt bolsun, köp bolsun gülýän. Gözellik her zatda, görşüňe görä. Görşönüňde lal röýdýän oglandyň ýeňsäňde müň gepiň aftyrlardyr. Ey yalançy dünýäň oýunçullary, duýugyny oýnamaň, jezasy bardyr.